Sen kim? Nereden? Men Perman, Aşkbat Bağırdan. Kime için dost deyip bilen? Sopranamana mı ya esbitra? Olary şeýle diňleýän ýöne has ýakynyň tanamak. O has ýakynyň tanaýanyňa da çyn dost diýip bolanyňa onu bilemek. Korоче, hiç kaysa hem dost değil. Ýok, Özün yıldız duyan mı? ýok. Abdayı näme işlep ýör, habaryň barmy? Geçen ay bir ýazyşdyk, sondan soň habarlaşyp görmek. Soňky ýazan aýdymyna näme diýip bilen? Haýsaýdym. O HB Mauser bilenmi? Bir fiti bar. Bileme, diňlep görmek. Ezerlamaýa. Ýok. Waşa araň näli şo bilen? Abdaýyn köp diňlämek. Dogry maýdan. Aýda özüňe näme diýip ýazdyň? Men o diýsýalam ama O näli ýazaň ok? Google aýdymy näme? Google'aýdym men ýazdym. Oýa, sen sayk dälmi? Ýok, men pera bilýän çalyşýarlar köplenç bolan saýtlar. Men de diýerler. Kim sen? Perman, Çyn adyň, pasportda kadyň. Perman. İnternetde sayk däli. Ýok. Näme Ya. boldy ýa bu? Näme Ýene sizden al geldiň izlemeye. Sen al geldiň. Näme bolýar düşündim. Perman sen. No. İnternette näme işlep ýörsen? Sen saýk duraýdyp gördüňmi? Ho. Men saýk görsem sen beýdip soraw bilmeýärmi? Näme üçin? Bolmaýar. Näme üçin? Kynrak bolýar. Näme sıkı? Saýk garşynda oturtup soraw berme. Diňe bilýärsiz onu. Biz diýende kim o? Biz halk. Dinleýijiler, jan koýarlar. Şoğlu adam sen pahodu. Şansın barla görecekmi? O. Şu Sowatdan bilerdi. o gapanyň aşagynda sogat çykyp bile. Iň ulu sogatam Hyundai Elantra. Birisini açy gör. Şu ýakyn eken şunu açaýyn. Topaýmy boldy. Açaýynmy? Aç aç. Ulçunar diýär. Tak, onda sen parodist, vayner, O. tiktoker. No. Normal iş alan oklar mı? Men işim bar. Näme iş? Parykma. Parikmaher sen. Saç kırık ya. Adamların mı? No. Haçan ve näme üçin TikTok'a video yüklep başladın? 2021'de koyup başladım. Şu wagt neçe yaşında? 32. 32 yaşın içinde. Yine nähili ýalňyşlyklar goý berdin? Ayın haýsy bir insana ýalňyşlyk köp goý berýär. Birinci kelenge gelen. Şu wagtda şu gepleşige gelmek golaýmasa. Bolup biler. Gaty boraňokdan. 25 yaşlı özüňe näme diýip bilen? Ýigirmi ýaşdaky menemi? O, sana. Düzeläýin no. Tanış bilişlerin edýän işiňe näli seredýär? Guwanýarmy ýa imsimotermy? Her hili guwanýan amma öňe tanış bilişler meni gaty bir gyzyklandyranok, men özüm bir ýola çykanmasam gapdallaky hiç kimiň aýdýan sözüni dinlämek sebäbi häzirki döwürde adamlar sen nähili ökde bolanda da mala desay sen gaty gowy dowam edýän diýme ýa. Kim malaýyň ýakynyň ortada diýme ýa. Ondan
Men bir ýola çykanmarsam gapdalymdakylaryň diýen sözüne seredemek sebäbi gönü ýörä men şoçak şol ýere ýetjek bolsam gapdalymdakylar päsger berer gönüňi seredip ýörýär. Golda berýän ýok saňa. Näil gollo? Şu aýdýan daşdörüňdeki adamlar emmesi çeker. Yo, indi ýazyr beýdisem emmekşin bir aýakdan asamok gaty gowy tuweleme zat dowam etdiýärler ýöne. Näme has gülkünç? Sen videolaryňmy ya videolaryň aşağındaky kommentariýalar? Ikisi. Men videolarym gülkünç bolan, kommentariýalaryň gülkünç bolýar. Öz üstüňden güldürmekden başka ýene bir zatla gazanýanmy ya prostak wagt geçirmek üçünmi bu videolar? Aýny gazancy zaty aýdyp otursan gowy däl bolýar. Näli gazancı bar? Gazancı zaty aýdyp otursan gowy däl bolýan, ýa bolýan näil gazancı bar diýäňdir. Ondan men özüm üstünden güldürmekden başga diýäňe men humorist, wine zat döredýän. O wine-am näme üçin döredilýär? Gülmek üçin. Ondan olary güldürsen öz üstünden güldürdiň bolan oga. Ýa bir aýdym näme üçin döredilýär? Dinletmek üçin hem dinleýijiler dinlesin diýip döredilýär. Gynançly kino näme üçin döredilýär? Karşydakylary gynanmak üçin. Ondan oňa sen adamlary gynandyrmakdan başga näme iş edýäň diýip bolan o. Sen gaty dogry gurlaw. Nizam ýara. Üzüm ýaly? Özüm ýaly päk bolgun ýa. Üzüm tozaňda galsa pek bolýam. Päklap bolýar, ýup bolýar. Eliň aýagyny tutýan ragitde ýu iyi. Çıkaryan videolaryňy ýaşy 35-den ýeçen adamlara näme diýip düşündirýän? Düşünürem oga men hödürleýän olar düşünýärler. Düşünýärlermi? Düşünýändirler. Diýip pikir edýän. No. Giyen eýneşikleriň brendmi? No. Böňjikden alýanmy? Döwünjük? Aa, Ýok. Amerikadan zakaz eden ýokmy? Ýok. Eğer wdruk brendli eýneşik giýesin gelse, böňjik bar, böňjüge ýüz tutýan, gön Amerikadan islen zadyňy alyp ugradýan. Halpaň ýaşagirdiň barmy? Ýok. Halipam bol, şägirdim olar ýaly, tek olar ýaly derejä ýetemdokla hiç derejä de ýetemdok. Ýöne görjüjüklenme, men video çykoýan, şolar ýaly. Öz adymyzy, öz kulymyzy gaýnap aýlanyp ýörüş. Video ideýalaryň nerden alýan? Toýsa ogurlaýan. Köpüsi durmuşdan. Köpüsinem Daşa ýurtdan. videolar görýän, saýlaýan. Iyam özümden bir zat goşýan ýöne. Iyam ýekece ýerini ütkösseň, şo video sen öz videoň bolýar. Bir ýerde işlendim zat. Yo, men söz. Eğer sen bolmadyk bolsaň, sen seniň videolaryňy izarlardyňmy? Men bolmadyk bolsam men videolar. Men başga adam bolsam, meni görerdiňmi diýäň? Aa, Görerdim o. näme maksat bilen? Tuweleme gaty gowy işler edýär, patsan. Şuňa gowlum etýär diýerdim. Prosmotr üçin eden iň samsyk hereketiň. Prosmotr üçin samsyk hereket edem. O men vayn sallaýan. Vayn gülkünçük durmuşdan video. Men vayn döredýän durmuşdan. Durmuşy sahnalaşdyryp video nemedýän ondan. Bilemok. Tans oynasaň balanokmy? Dans oynap bilemok tanýan. Toýlarda da diňe çapak çalýan. Özüňden has samsyk, ýöne tanymal bolan blogera görüplegedi gördüňmi? Özümden hassam. Menden samsykmy? Men şular ýaly özümçe waýynlar saýlaýan. O görjülerim onu gowurýar öz ýolum bilen. Gapdallaklary men üns beremok. Sebäbi üns bersem gön ýolda men ýörep bilmeýän oňa seredip oturýan. Ýykylarna o gapdallaka seredjek bolup. Gapdalla sereder ýaly adamam ýok bolýan. Ýöne aýdýan. Eğer internet döşse, senin plan B näme?
kıyın ýagdaý. Ýöne ötme. Saç bar. No. Eň bolmanda, bolmanda da men o kärim şoňa dowam eder. Näçe manat kıstaç alýan? 50. 50 manatmy? Hmm. Kommentariýalar okan wagtyň aglasyn gelýär. Yok, o gülesin böyle. Daha gülkün saatler yazarlar. Ondan men aňsat kommentariýadan o närazy bolup görmedim sebäbi. O meni gatty bir ynjydyjak derejede zat ýazanoklar. Gollaýarlar, ondan men hasy wysym artýardy. Şoňa görä täze waýnlar bilen dowam edýän. O men 2021-de başladym diýdim ha. Şular ýaly erwet kommentariýalar iýizne köp gelen bolsam bu wada çen dowam etmezdim. Gow zatlar ýazýarlar, ay malades, gownum etýär, paýlaşýarlar. Video gereginden men pikir etişimden artyk prosmotr alýar, beter howaslanýar. Onda men dogry ýolda da dowam edýän. Görjülere täze zatlar ödürlenýär. Edýän işiňden näme köp garaşýan? Respektmi ýa adamlary güldürmek? Gollow. Ýylgyrmalary. Güldürmek sebäbi edil häzir näme diýene hakykatdanam sen duýman urkan gülmek diýilýän başga da onu edip bilýän adam az videony görüp oturýarsyň duýman urkan özüň nädip gülenini bilen şonu başarmak kyn bilýän onu edýänem azdyr men şonu başarýarmyň anan ýa sebäp köp kişi diýdi. Köp kişi bir zatlar diýse, значит dogry bolýar şo zat. Köpüň aýdýany hemişe dogry bolýar. 1000 sany adamyň 5 santy başga zat. On galany başga zat diýse köplük dogry bilýändir. Wajyp soraklar. Türkmen rapda kim karol? Onu wara men adyny aýdyp oturjak galýany türkmen rapda karol ýaňda kellen ýekaja adam gelýär. Kim? Adyny aýdyp oturjak galýar. Türkmen rapyň karoly ýekaja adamdyr. Özüňe kiçilik bilýän. Kiçilik bilem o. Ýöne atlandyr oturjak gal. Men öz pikirimi soraýan, men öz pikirimi aýdaýyn. Owa. Men saýky häzir karolyk biljek gal, saýky dinleýän. Sebäbi birine karolymagam ýalňyş. O adamlaryň düşünjesi ütgäp bilýärmi? Ýöne esas köplügiň saýky dinleýän ananýan namyny statistika boýunça hasaplamyzda da saýk biraz öňräkdedir. Men saýky dinleýän men öz adymdan şonu aýdyp biljek ýöne karolyk biljek gal. Sebäbi pikirler ütgäp bilýär. Hemme kişi mantyk halany o. Top 3 Türkmen bimany TikToker. Ýok, atlaryny aýdyp oturjak gal. 3 däl 100 sanam çykaryp bolýar ýöne. Atlanlar oturjak gal. Daha birisine. Yok gerek geldi. Men olar ýaly toplara hiç aňsadan da giýrem o. Ya gerek geldi ama o men o atlanıp bir dereke gallyryp oturmaly hiç kimi. Indi häzir Tamam. men bärde jogap bersem, "Oo, aýdyp başlaýar gönü." Maňa jogap berjek bolup, Näme gorkänmi? men hiç kimdenem gorkam. Onda Atlanyrjak ama gerekmi o tanamayan adamla bärde. Adyny berip. aýalyň ýa söýgüliň barmy? Aýalym. Toy etdiň Karaçoja. No, o bir gyzasym amma Enejan West. Enejan West. Olam TikToker. Yok. Familiýamyz West diýär da bizim oğlum. Pasportdan Westmi? No. Benjamin West'in oğlu men. Kakam Fransız. Oy ne diýen çynyň bilen diňleýär ama yok. Ne West diýär. Pasportda konda näme? Matt Khan. Çayna. Bu ýerde Adoryň reklamasy girmelikde. Yani sen toy eden bolsaň, başga birisi senem toy etjek bolsa, maslahat berip bilen. Könükleri gaty owadandyr. No görýän.
Blitz soraklar. Men sorak berense maksimal tez cevap bermeli. Böyle. Birinci ayağa kalıp soň toy etmelimi ya tersine? Niyetine duup toy edivermeli, ondan Huda yetirýär rızkyňy. Hiçem men bollum diýip toy edip bolana. Hany bir başlalyň, han bilen boluberýär. Nädip bolanam duýman galýan. Karşı doğru gelse sırası toy edivermeli. Oo. TikTok mu ya Instagram? TikTok. TikTok mu ya YouTube? TikTok. TikTok mu ya Respect? Respekt. Däl dädeni görmäne gelen, ýöne lap geç bolan adamlara bir zatlar diýjek bolsaň, şu wagt yüzlenip bilen. Saýky görmäne gelip gamgyn bolan adamlara mı? Oh, Näme üçin gamlanýaňyz diýerdim. Foraglan gaty bara. Barmaklama agyrdy uğradı. yaşta mı?